London Ozal Ýuwaş ummanynda yerleşen Tonga adalarına ýakyn ýerde ýanardağ partlamasy meýdana geldi. 2 günden bäri internet aragatnaşygy kesilen Tonganyň 105 000 ilatynyň ykbaly barada ýeterli mukdarda habar alynmaýar. Awstraliýa we Täze Zelandiýa bolan goňşy döwletler gyssagly eskeri goldaw toparyny uğratdylar. Ýanardağyň partlamasy zerarly dören tsunami müňlerçe kilometriň aňyrsynda bolan Amerikada hem görüldi.